Aleyküm hormatly azalar, Nesip edenin maşin töýüji agalarymyz üçin BMW köpünç ýaş oglanlarymyz halaya görşüňizde original M340'lık maşin 3'lük motor dostlar. M340'lık X-Drive komplектasiýa 4 veduşy düz diýilýän maşynyň şerleri ýok. Maşin full komplектasiýa. Görşüňizde ýaly. Hemme detali original özüniňki. M340'lık MK. Näder maşin barada aýdyp geçeli. Öňüňde partronikli, lazerli fara. Emblemi juram görşüňiz ýaly. MK. Näder için gorkul. Bakovoýlar da atdyram. MK bakovoý, 5 ключевой достуp bar dostlar. Maşin sostoýaniýasyna seredim. İçine arasajy, bardow salon. Maşin stok, bärbine podsvetka bar. Ya bismillah. Görşüňiz ýaly, pamet sijeniýa bar maşinni. Ekrany görşüňiz ýaly, 23 modeller hemmesi şular ýaly gelýär. Bärde eko normal sport rejimleri bar. Görşüňiz ýaly, skor geçirýänine 3 köşek model. Ne bärde sport diýsek, sportda duş bar, ne komfortda geçirsek. Görşüňiz ýaly, komfortda dükkiýe, gaza berşiňizde mütke andyryna seredim. Sportda oýaly. Ne komfortda geçirýär. Şuýda Eco Pro var. Eco geçirýär. Görşüňiz ýaly. Kandemesine görä, ýagny rejimine görä, renkleri ýetkiýär, salonyň renki hem ýetkiýär rejimine görä. Her finjik rejimine görä, salonyň renki, bärdäki ekranyň renki ýetkiýär dostlar. Ýan kaýçymda proýeksiýa ýa-da gologramma bar maşinni. Bärşi görşüňiz ýaly. Çörlaýdýar ana şuýda lustro ýaly, çyralary bar diýär ana. Şuna medil şolary ýalyk, ýokardy lüpüjü. Mebelni odunju model dizayn odun maşynyň podsvetka ýan kaýçymda ýalyk. Akustikasyna mesele ýok, nesip bolsa. Klimat kontrol hemme gat maşynda. Multirol, lipstok, skor geçirýäni hemme gady bar. Sitne rol gyzyrýan adam maşyny. Habarlaşyp bilersiň. İçi bardow salon. Bardow salon hem M paket maşinler, MK maşinler yani sportiýan maşinlerde gelýän bardow salon. Maşinimiz Amerikanka, näme şuýda bir kasyn gorkada, näme köpsi gorkadan optiýa screen edip Google'dan görüp bilersiňiz. Original özünde gelýän podsvetkalar, şuýda original özünde gelýän podsvetkalar. Ýygyna görşüňiz ýaly. Ýene ýygyna da regulировка bar, klimat kontrol, taýpçy zaryatlyk ýerleri. İçinde adam arasaja diskalary, pakreškalary hem täzeje dostlar. Esas sadyny şuýda aýratyn video çekip goýdum, onam videoň ýerine goýar. Hem 340'lık zadny kamera bar. Ýygynyň bagažyny hem giňişe dostlar. Обычный спортивный maşinlerde gelýän ähli funksiýonlar bar, ýerinde spoiler da adam bar. Baha ýagdaýyna geçenmizde bahasy amatlyca dostlar. Bizimle nomurymyz bellap geçer, şoňla habarlaşyp bilersiňiz. Nesip bolsa oňşuk ýerine bolar dostlar, ne görşüňiz ýaly. Aşagyny podsvetkasy özüne değişdi. Umuman maşinimiz aňyraşy full komplектasiýa original MK. Nesip bolsa baha ýagdaýyna bulalaşyp oňşuk berer dostlar. Kim alsa nesip etsin, esasda janyňyz sag bolsun. Sag bolun.